قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين. Şuayb'ın qawmlarının mutakabberleri ve başlıkları ayttılar: Ey Şuayb, biz seni ve sana iman getirenleri öz şehrimizden çıkarıp koyarız, ya da siz bizim dinimize öwrilip gelersiniz. Hazreti Şuayb şolara aytdı: Aya biz sizin dininizden bizar bolsak da öwrilip bararsmy? قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Tahqiq bizi Allah tebarek ve taala necat berinden soň yine öwrilip sizin dininize barsak, onda biz Allah tebarek ve taalaga yalanny töhmet eden bolarys. O bizim üçin hiç wajh dogry däldir. Sizin dininize gaýdyp barmak meger bizim Perwerdigarymyz Allahyň halymagynda mümkindir. Bizim Perwerdigarymyzyň ilmi hemme zata şamyldyr, hemme zady ihata edip durandyr. Biz Allah'a tevekkül etdik. Perverdigara, sen men bilen qawmumyň arasynda hak bilen hükmet we sen ýagşy hükmetýändirsiň. وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. Şuayb'ın kafir bolan qawmlary aýtdylar: Eger siz Şuayb'e tabi bolsaňyz, ondan ziyankar bolarsyňyz. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. Pes şu kafirleri zelzele giriftar etdi. Pes olar hemmeleri öz öýlerinde dizlerini çöküp ölüp kaldılar. الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين. Oltor adamlar ike Şuayb'e yalancı deyip tekzip edipdiler, guya ol şehirde yaşamadık ýaly bolup bekolli nabut boldular. Oltor adamlar ike Şuayb'e tekzip edip yalancı deyipdiler, olar nihayette ziyankar bolurlar. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين. Pes Hazreti Şuayb qawmlarynyň ýüze wurdy we aýtdy: Ey qawmum, tahqiq men sizlere Perwerdigarymyň hukmyny ýetirdim we size nasihat etdim. Pes nä tariqy gamgyn bolaýyn kafir cemaatlara. وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. وبذ hiç bir şähre bir nebiyini iýermedik, meger şonu tekzip edip tesdiq etmedik qawmy giriftar etdik. Fagirlik bilen, mätäşlik bilen, merez bilen, şayet tekebberlikden aýrylyp tezerrü edip yalvarsınlar diýip. ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. Ondan soň belalarını we maşakkatlaryny aýyryp
yerini rahatlyk we bolçuluk ata etdik. Ta köfüldiler we aýtdylar: "Tähqiq biziň ata-babalarymyz da meşakkatlar we rahatlyk ýetişendir, bize ýetişýäli. Bu meşakkatlar we rahatlar zamanaň işlerdir. Pes biz şolary birden gereftar edip tutduk. Şolar bihabardylar."